Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tomoshaçylarymyz, Atavatan TV'de taýlandan habarlar. Habarymyzyň 2022-nji ýylyň 4-nji oktýabrynda qysanyny Türkmenistanyň wekiliýeti Fransada iş saparyny bolýar. Gazagystanyň ilkinji prezident Alaşgary Nobel hepdeligi başlady. Ýaşyl meýdançanyň ýyldyzynyň ekologiýa zyýany ýaly habarlar ýetirýäris. Gelin bolsa habarlarymyza giňişden seredip geçelim. Türkmenistanyň wekiliýeti Fransada iş saparyny bolýar. Ýewropa Geňeşiniň wekilleri bilen Merkezi Aziýada hukugyň hökümrawanlygy boýunça 2020-2023 ýyllar üçin maksatnamasynyň çegini, iki taraplaryň halkara hyzmatdaşlygyň geljegini aralyp maslahatlaşmak maksady bilen Türkmenistanyň wekiliýetiniň Strasburg şäherine 4 günlük iş sapary başlandy. Türkmenistanyň wekiliýetiniň düzümine Türkmenistanyň daşary işler, adalet, mali we ykdysadyýet ministrlikleriniň ýokary gazaty we Türkmenistanyň baş prokuraturasynyň wekilleri gatnaşýarlar. Saparyň ilkinji gününde Ýewropa Geňeşiniň merkezi idarasynda ýygnaklar geçirildi we olarda Ýewropa Geňeşiniň agzasy bolmadyk dowlatlar bilen gatnaşyklar, Merkezi Aziýanyň ýurtlary bilen Ýewropa Geňeşiniň arasyndaky tehniki hyzmatdaşlyk we umumy hukuk geňeşliginiň döredilmegine himayet bermek, guramanyň agzasy bolmadyk dowlatlar üçin goşulmagy açyk bolan Ýewropa Geňeşiniň konwensiýasyna goşulmak boýunça pikir alşmalar boldy. Öňmüzdäki 3 güniň dowamynda geçirilmegi meýilleşdirilýän bir neçe ýygnaklarda Merkezi Aziýada hukugyň üstü bilen demokratiýa üçin Ýewropa Komissiýasy bilen Merkezi Aziýada hukukçylar üçin adam hukuklary çygyryna bilim boýunça Ýewropanyň maksatnamasy bilen bagly meseleleri, Ýewropa Geňeşiniň mejlisi bilen hyzmatdaşlyk boýunça şeýle hem ykdysady jinaýatlere garşy görüşde hyzmatdaşlygyň mümkinçiliklerini aralyp maslahatlaşmak gözüňde tutulýar. Gazagystanyň ilkinji prezident Alaşgary Iqtisadiyatçı Meýram Kajykyan Gazagystanyň merkezi saýlaw toparda nowy daşary prezident saýlawlary üçin dalaşgarlyk resmi namalaryny hödürlän ilkinji dalaşgar boldy. Bu barada ýurdun merkezi saýlaw toparynyň medpugat gollugy habar berýär. 4-nji oktýabrda merkezi saýlaw toparda Kajykyan Meýram prezidentlige dalaşgarlyk hökümine resmi namalary hödürlendi. Ony amanat Gazagystanyň kerdeşer arkalaşygynyň arkalaşyklary bilelişigi dalaşgar görkezdi, diýip medpugat beýanatyny görkezilýär. 61 ýaşyndaky Meýram Kajykyan Astana Halkara Ilymy Toplumyň ykdysady barlyklar institutynyň ýollaşysydyr. Gazagystanda nowy daşary prezident saýlawlary 20-nji noýabrda geçiriler. Saýlawlar üçin dalaşgar görkezmek işi 23-nji sentýabrda badal galdy we 11-nji oktýabrgacha dowam eder. Dalaşgarlary hasap almak 20-nji oktýabrda tamamlanar. Saýlawyň öň ýanyndaky mösüm 18-nji noýabrgacha dowam eder. 6-njy oktýabrda 3 tane syýasy partiýalary Amanat, Akjol, Demokratik Partiýasy we Gazagystanyň Halk Partiýasynyň nowy daşary mejlisleri geçiriler. Käbir synçylaryň pikirine görä ýurdun häzirki prezidenti Kasym Jomart Tokaýewiň bu partiýalaryň ýekatyak dalaşgar bolmagyna garaşylýar. Nobel hepdeligi başlady. 3-nji oktýabrda Şweýçarýanyň paýtagty Stokholmda nowy Nobel hepdeligi başlady. Onuň ilkinji gününde Nobel fiziologiýa we lukmançylyk boýunça baýragynyň eýeleri mälim edildi. Fiziologiýa we lukmançylyk boýunça 2022-nji ýylyň Nobel baýragy Şweýçarýa biolog we evolýusiýa boýunça genetik Svante Paabe ýok bolup giden gominidleriň genomlary we adam evolýusiýasy baradaky açyşlar üçin berildi. Bayrağın web sahypasyndaky medpugat üçin beýanaty Svante Paabe we onuň kerdeşleriniň Neandertalar bilen dünýäniň durly künjeklerine ýaşaýan häzirki zaman adamlarynyň arasyndaky ara baglanşygy öwrenilýändigi aýdylýar. Deňeşler seljermesi Neandertallaryň DNK izgiderliginiň ozalça edilşi ýaly Afrikadan näle, Ýewropadan we Aziýadan gelip çykýan häzirki zaman adamlaryna has miňzeýändigini görkezdi. Ýewropa ýa-da Aziýa neslinden bolan häzirki zaman adamlaryna geniň takminen 1-4 göterme Neandertallardan gelip çykýar. Biologun açyşlary netijesinde arhaik gen izgiderliginiň häzirki zaman adamlarynyň fiziologiýasyna, şol sanda immunitetimiziň ýokunçluklara näkil tesir edýändigi belli boldy. Mundan başga Svante Paabe ilkinji gözlegleriniň netijesinde düýbünden täze ilim ogur paleogenomikany esaslanyrdy. Geçen ýyla fiziologiýa we lukmançylyk boýunça Nobel baýragyny Amerikan alimleri David Julius we Arden Pataputian temperaturanyň we basyşyň reseptorlaryny ýüze çykarandyklar üçin berilipdi.
Fizika boyunca 2022 yıldaki Nobel bayrağı Fransuz fiziki Alain Aspect, Amerikalı teoretik ve eksperimental fizik John Clauser ve Avstriyanın kvant fiziki Anton Zeilinger kvant mekanikası uğrundaki işler üçün berildi. Şvetsiyanın Karoluk Ilimler Akademiyasında geçirilen metbuat yığınağında bu bayrağın çizilen fotonlar bilen geçirilen sıyınaklar bel dengsizliginin yoylanlığını görkezmek ve kvant maglumat ilimlerine öňdöwarjylygy münasibetli 3 alyma berilenligi habar berildi. 5 oktyabrda kimya, 6 oktyabrda edebiyat boyunca Nobel bayrağının eýeleri ma'lum ediler. 7 oktyabrda parahatçylyk bayrağının ýeňjisi, 10 oktyabrda 1968-nji ýyly Şwetsiýanyň Dowlat banky tarapyndan döredilen ykdysadyýat boyunca Nobel bayrağının ýeňjisi eglan ediler. Ýaşyl meýdançanyň ýyldyzynyň ekologiýa zyýany. Ýaşyl meýdançanyň ýyldyzy hasaplanýan Fransiýanyň pasajer toparynyň Argentinaly hujumçysy Lionel Messi ekologiýa öz zyýanyny berýär. Onuň daşky gorşawy hususany howany hapalamakdaky ýetirýän zyýany uludyr. Bu barada daşky gorşawy gorumak boýunça hünärmenler belläp geçýär. Olaryň hasaplamalarına göre Argentin futbolçusynyň hususy uçury howany hapalaýar. 2022-nji ýylyň diňe 3 aýyna Lionel Messi 52 gezek ýörüýte uçurundan peýdalanypdyr. Şol döwürde Messi 368 sagat uçupdyr we onuň hususy uçury howa hapa gazaryň 1,5 müň tonasyny goýberipdir. Hünärmenler Lionel Messi'niň öz uçurundan ýygy-ýygdan peýdalanmagyndan nägili. Galy bersede Messi goňşy şäherdäki futbol duşugyny hem öz uçury bilen barýar. Messi öz hususy uçuryny 2018-nji ýylda satyn aldy. Häzirki wagtda bu uçuryň bahasy 15 million dollara deňdir. 16 ýolagçy niýetlenen bu uçurda 2 aşhana, 2 sowa düşülýän kabina we beýleki şertler bar. Ine mehriban müştaklar, Ata Vatan TV'de saylanan habarlar gepleşigimizin şuňunky sanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz şolardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekim Aşgabatda Halkara Pediatriýa merkezi gurulur. Aşgabat şäherine stomatologiýa merkezi gurulur. Eýranyň paýtagtynda IAPEX 2022 halkara awtolog sergisi geçirilir. Oktyabr aýy Türkmenistan Türkiýe aralygynda 30 uçur gatnawy. 4 oktyabr ýyldızlar näme diýe? Günnelik teleýnama ýaly habarlary Atawatan Türkmenistan.com saýtymyzdan giňişleýin okap bilersiňiz. Mehriban müştaklar, egerde biziň saýtymyza ýeňilikli ýol bilen girmek isleýän bolsaňyz, onu Google Play Marketdan Atawatan Türkmenistan prilajenýasyny tölegsiz ýükläp alyp bilersiňiz. Gepleşigimiziň eneki sanlaryna görüşýänçek, hoşta bolun.